uzak yaşamakta kıymetler. İnim, kän şükürüm toğu, köprek giymeli, köprecik iyip miyo gögönüm, biri birimidir, adıra giymeli. Şehirden udora dağ etip koğu, dur çeşme suyu arası hova, asırlar, ağabey atsan koğu, şere yok giymeli, hayrada koğu. Tanrı veriyen eken, bir vursa ağız, öýüňde bolmaly adyrak gowa, ozak rahat bolsa içiňem dizu, arkaýyn döz gelýän sowa howra. Bowda dälmişim aşa baýlygam, haterle de goşuň ýüklense towga, beterden beteri töhmet çyltakly eşekler at minip alsalar kowga. Atgaýşy bersen ýykylýan arkan, köprek eğilsen bükülýä göwre, garaz gorumaly özüni her kim insany hoşam bolsalar höwre. Çöp başyn bytdatmaz Allah'dan özge, bilýän zadyňyzy aýtmaýyn öwre, sarpy goýup sowgat berilen ömre, iýgän sürtmäli gülýän döwre. Öýke kine saklamalyň göwnüne, kine yüreklerden nur iman kowar, kalby kirletmäliň halyn kirleri, akyr suwlar ýurlar, gar ýağmaz.